Qarry gurgan. Qarry gurgan senin ýaşyň uzalsyn. Sen ülkäme görnüp berýän gözelsiň. Menden ne bir saňa gazal düzelsin. Ömür geçip aýra salsa rudugar. Koy bizden bir nişan galsyn ýadygar. Qarry gurgan hany öňkü owalan ak saqqally ak ýürekli agalyň çägelende görüş guran çağalyň aýralyga salan bolsa da ýyllaň salam aýtdy. Sen ululdan ogullaň. Qarry urgan tokoylaryň germedi, germesinden qarry sakçy bermedi. Bir gedekde bukup bardyk görmedi. Hatça bilen dürtüp alyp germesin, baygaşardyk, täki sakçy görmesin. Qarry urgan zaw gaýalyň ýykylly, olumyňdan il aýagy çekilli, ak gawaly gödelleriň satylly, inni sana su almaga gelme ýok. Qyýp ýigide nädetme ýok. Gülme ýok. Qarry urgan gyzyl günüň ýaşanyna gaýalyňa gyzyl şapak düşende. Qara sarlar gün matary geçende sürmalyň suw düşmäge gelerdi. Çoponçoluk qargy tüýdük çalardy. Qarry urgan geçdi ýaşy adamlar il haýr üçin haýr gadam ädeller. Bir-biriň saçagyndan dadallar dat elinden dünýe, yalan dünýe sen, dosty ýardan aýra salan dünýe sen. Qarry gurgan inni aramyda tufar şekilli yürekleriň aralary açylly, muhabbetiň doly jamy tükelli, gam kemelmez dert üstüne üstedir, imitimiz tüsse bilen gussadyr. Qarry gurgan soýlugymy unutsam, soýdonumy, soý dilimi unutsam, şahan nazyk toý günümi unutsam, arman olgun iller özün tanymaz, ata oğlun ene kıydın tanymaz. Qarry gurgan yaş ulular kiçelli, yaş kiçiler turdy, yaş ulu boldy. Qara gözden inni qaş ulu boldy. Hi qaşda bir göz jaýyny tutarmy? Hi kulle bir köz jaýyny tutarmy? Qarry urgan boydan maşa zadym ýok. Şu zeminiň ortasynda adym ýok. Işanmagy bugün gögün şadym ýok. Qurt qaçarlar bize bir zat bermedi. Öllerde bir ýaxşy pay görmedi. Qarry urgan qaddim gelýän oğuz men, 4 soyun içinde sarym maňyz men, toýly, däpli, suwly, dolu deňiz men. Nowruz gelse bizem bayram tutaýlym. Däli çölde ahal atlar çapaýlym. Qarry çölde ahal atlar çapaýlym.